Emmäňize salam aleykum. Sizi Söýgüli TV kanalyna hoş gördük. Bu video arkaly siz öz mental ýaşyňyzy anyklap bilersiňiz. Durmuşda şeýle ýagdaýlar bolýar, biz öz ýaşymyzdan ýa uly ýa-da kiçi görünip bileriz. Ine şol ýagdaý hem mental ýaş diýip adlandyrylýar. Öz mental ýaşyňyzy bilmek isleýärsiňizmi? Bagtyňyzda biz siz üçin öz mental ýaşyňyzy bilmek üçin ýönekey test taýýarladyk. Kijijik çağajykmy? Ya-da garry adammy? Ya-da sizin mental ýaşyňyz öz biologik ýaşyňyza dogry gelýärmi? Soralara jogap berin. Öz balaryňyzy ýazyp baryň, hasaplan we öz netijelerinizi görün. Hani gürlemeni goýaly. Başlady. Birinji soru. Bu surada seredin. Sizin gözüňize haýsy renk gowy taşlanýar? Sizde 4 variant var. A, B, V, G ýa-da D. Eger siz A variant saýlan bolsaňyz, ol size 4 bal berýär. B variant 5 bal berýär. V variant bolsa 1 bal berýär. G variant bolsa 2 bal berýär. D variantymyz bolsa 3 baldan ibaratdyr. Dowam edýäris. Ikinji soru. Siz bu ýerde 5 ýyl gülgüne renklerini görýärsiňiz. Size haýsy biri ýaraýar? Eger size A variant ýaraýan bolsa, onda ol size 3 bal berýär. B variant bolsa 2 bal berýär. Size V variant ýaraýan bolsa, onda 1 bal. G variant bolsa 5 bal. D variantymyz bolsa 4 baldan ibaratdyr. Üçüncü sorumuz. Ine şu ajaýyp surada seredin. Soru gaty ýönekey. Bu surat renksizmi? Eger siz surat renksiz diýen bolsaňyz, onda 5 balyňyzy alyn. Renkli diýen bolsaňyz, onda siz 0 bala eýe boldyňyz. Dördüncü sorumuz. Siz günüň watyşyny men ýaly görýänsiňiz diýip umyd etýärim. Ine size 4 hilek günüň watyşy. Bulardan birini saýlan. Eger size birinji ýaran bolsa, onda siz 3 bala eýe boldyňyz. Eger sizinki B variant bolsa, onda 2 bal. Üçüncü variantymyz bolsa 4 bala deň we dördüncü variantymyz bolsa 1 bala deň. Beşinci soru. Yeri gülgüne renkleri bilen biz meselemizi çözdük. Indi bolsa göýeklere nowbat ýetdi. Haýsy bir size ýaraýar? A variantymyz size 2 bal berýär. Arzuly B variantymyz bolsa 4 bal berýär. V variantymyz bolsa 3 bal. G bolsa 5 bal berýär. V de bari ýok 1 bal. Altıncı soru. Ine bu bolsa ajaýyp kış pasylynyň suraty. Siz suratda haýsy reňki birinji bolup gördüňiz? A size 1 bal berýär. B 4 bal. Eger siz V variant saýlan bolsaňyz 5 bal. G ve D 3 ve 2 bal berýär. 7-nji soru. Bu sorumyz ören ýönekey. Şulardan özüňize ýaraýanyny saýlan. Eger ýaşyl bolsa A, özüňize 2 bal ýazyň. Sary B 4 bal berýär. Gülgüne renk V 5 bal berýär. Gyzyl G bolsa 1 bal. Nas renkimiz D 6 bal berýär. W göýek E 3 baldan ibarat. 8-nji soru. Bu surada seredin. Haýsy renk ýakdy? Eger siz A-ny saýlan bolsaňyz, onda size 4 bal. B size 2 bal berýär. Gyzyl W 1 bal. G bolsa 5 bal. W D bolsa 3 bala deň. Ine şu bolsa iň soňky sowalymyzdy. Indi bolsa hakykatyň wagty geldi. Ine bular bolsa netijelerimiz. Eger siz 7 baldan 12 bala çelli ýygan bolsaňyz, onda sizin mental ýaşyňyz 20 ýaşdan kiçidir. Sizin pasportyňyzda kysalaryň näçediginiň parky ýok. Siz ýürekden ýaşdyňyz. Eger siz 20 ýaşdan uly bolsaňyz,
onu sizi gutlap bilersiz. Siz öz ýaşlygyňyzy saklap galypsyňyz. Eger siziň balaňyz 13-den 20-ä çelli bolsa, onda siziň ýaşyňyz 20-den 29 ýaşa çellidir. Siz ören şadyýan we durmuşa höwesli gözler bilen garaýaňyz. Siz özüňize arkaýyn ulalan diýip hasaplap bilersiňiz. Çağalyk we yetkinjeklik döwri ýyzda galdy. Siz bulardan özüňize geregini aldyňyz. Sizi gutlap bilersiz. Eger siziň balaňyz 21-den 28-e çenli bolsa, siziň mental ýaşyňyz 30-dan 39 ýaşa çelli deň. Siz ören aktiv we durmuşa gyzygyşly we köprek sizi täze pikirler gyzyklandyrýar. Bulara birlikde jogapkärlik hem girişdi. Bu durmuşyň altyn orta döwri bolsa gerek. Eger siz 29-dan 35 bala çelli ýygan bolsaňyz, onda siziň mental ýaşyňyz 40-dan 49-a çenlidir. Siz ulu we tejribeli insan we öz ömrüňizi nädip geçirmeligini bilýäňiz. Siziň bolar bolmaz zatlara wagtyňyz hem ýok. Siz öz maksadlaryňyza ýetmek üçin diň many işleýäňiz. Siz özüňiz näme isleýäniňizi we muňa nädip ýetmeligini bilýäňiz. Başgalara nusga bolmagy dowam edin. 36-dan 40 bala çelli bolsa, siziň ýaşyňyz 50 ýaşdan ýokary bolýar. Bu o derejede yaman hem däl. Ýoksa siz dinç we rahat. Siz durmuşa düşündüňiz we rahatlygy seýýäňiz. Siz şeýle bir insan hemme sizden maslahat soraýar we size bu arada ýüz göterim inansa bolýar. Biziň güllerimizde bolsa bu az duşan häsiýetlerden biri. Siziň ýakylaryňyz sizi goramagy gerek. Siziň mental ýaşyňyz näçe we ol biologik ýaşyňyz bilen nähilrak gawat geldi. Bu arada öz netijeleriňizi tesvirlerde belläň. Videomuz size ýaram bolsa elbetde like basyň. Kanalımıza agza bolmagy hem unutmaň. Bize gollap bolýarly. Videony dostlaryňyz bilen paýlaşyň. Indiki videolarymyzda görüşýänçä bolsa, hoş, sag bolun.